Qurban bayramynyň öňü türesini Mary vilayatynyň Bayramaly şäheriniň bazarlaryna azyk örümleriniň bahalary gymmatlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy ýylyna Sewitden habar berdi. Bazar satyjylaryndan näme sebäpden bahalar göterilýär diýip soranymda olar maňa Gurban bayramy sebäpli bahalaryň göterilýändigine, bayramçylyk geçenden soň narhlaryň ýene-de peselmegine garaşylýandygyny aýtdy. Diýip Gökbakça bazaryna aýlanan bir bayramaly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir hepde töwereg munazol 1 kilogramy 1 manat 40 tengeden bahalanan garpyzyň kilesi häzirki wagtda 2 manata durýar. Onsoňam häzir toýlar köpelýär, gullukdan boşap gelýän esirleriň şanyna toý sadakalary berilýär. Gökbakça önümleri saçaň bedegi. Şol sebäpden narhlar göterilýär. Diýip beýleki bir bazar satyjy saýdýar. Yerli bazarçylar köp sanly ýymit önümleriniň bir hepde ozalky bahalar bilen deňeşdirilenini bir 5 manat aralygyna gymmatlanýany aýdýarlar. Bayram alynyň Gökbakça bazaryna ýokary hili yerli tuýynyň 1 kilogramynyň bahasy bir hepdeniň içine 20 manatdan 25 manata çykdy. Bir hepde mundan ozal 2 manatdan satylan käşir 3 manata galdy. 6 manatdan bahalanan kartoşka 7-8 manata, 3-4 manatlyk soğun 5-6 manata göterildi. Türkmenistanyň Gurban bayramynyň senesi her ýyl prezidentiň fermany bilen bellenilýär. Şu ýyl 28-29-30 iýuny günleri türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramy eglan edildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan marly büdjet işgärleri bayramçylyk seneleriniň öňü türesine Gökbakça önümleriniň bahalarynyň gymmatlamagynyň adaty bir kada öwürlenigini, ýöne onsuzam özleriniň alýan zähmet haklarynyň bazar sebedine gabat gelmeýändigini aýdýarlar. Biziň alýan aýlygymyzdan çen tutsaň bazarlarda bahalar elmidama gymmatýaly. Diýip marly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan enençi meýil we ykdysady kynçylyklardan ýezir çekýär. Daşary ýurt valyutasynyň goşa bahasynyň saklanyp galmagy, daşary ýurtlardan önüm getirýän ýa-da yerli önümçüligi daşary ýurt önümlerine garaşly söwdegärleriň we telekeçleriň söwda işini kynlaşdyrýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne dollaryň kursy gara bazarda resmi bahadan 4-5 esse ýokary bolmagyny galýar. Şeýlede daýhanlar yerli önüm öndürjüler bir näçe ýyl bäri oba hojuluk önümçiligine ters täsir edýän gurokçuluk, ekrançylyk tuğlarynyň ýetmeçiligi we ygylyň az bolmagy ýaly tebigy problemalar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýöne büdjet işgärleriň bir gymmatçylykdan näl, ýyllar boýy özlerini alada goýan başga bir problemadan hem azar görýärler. Büdjet işgärlerini başga bir ýagdaý alada goýýar. Ýagny edara ýolbaşçylary her ýyl Gurban bayramynda canly soýdurmak üçin işgärlerden pul ýygnaýarlar. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne olar özlerinden gurbanlyk niýetine ýynylýan pullaryň edara ýolbaşçylarynyň şahsy zerurlyklaryna sarf edilýändigini ananýanlyklaryna aýdýarlar. Bayram alynyň edara kärhanalaryna ýolbaşçylar gurbanlyk janysyny satyn almak üçin şu ýyl her işgärden 50 manatdan pul ýygnaýar. Her ýyl edara ýolbaşçylary Gurban bayramynda täze eşik geýmeli diýip boýdan maşa täze egin eşik satyn alýarlar. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri edara ýolbaşçylary dürli bahanalar bilen ýyllar boýy öz tawinlygyna adamlardan pul toplaýarlar. Resmiler edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, paýta ýygymyna hakyna tutma işçi uratmak üçin, tügül satyn almak üçin we şulara meňdeş beýleki düşündürüşler bilen ýyllar boýy büdjet işgärlerinden pul ýygnaýarlar. Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralary şu wagt içinde büdjet işgärlerinden bir kanun ýygnalýan pullary boýunça asla iş gozgamady. Bu aralykda işgärler bir kanun ýygnalýan pullary barada habarlar resmiler tarapyndan ne tasdiklanýar ne de inkar edilýär.